Tağan tentek, yine ten mi? Möýteç. Hay teç. Hem klassda hem partadaş. Oyun alyan, tarafta olan olsun. Okuç wagtymyzda mer tanamayan olsun, tüýüşi vermeli. Görmegi oglan olsun. Okuç wagtymyz näildi? Hamala muzika bilen urşup ondan batylan ýaly. Biologiýa muallim mikroflorany düşündirmek üçin sen dostga çykaryp, seni görkezmek wagt edilen ýa diýadym şeýle. Gatty kirligiň ay. Ýadyma düşýär, koridordan agyýar barýar. Ham aynan oňuna duran güllüň deňine ýetýäne, güller ýitmaçydama garşokdan çykyp öýlerini üstüne aşağı okýardylar. Gatty forsadyma ýa. Kerine de tapağa açacak deyip elin kaldırana klasa hemme okuç prativa gaz geyedi. Old Spice firmasına pul tüleyedi. Nehmet ize tırandıran yani. Old Spice var değil mi cihini? Boltukta günne ya fidiyedi o. Bir gedekde kimya muallimden soradylar, okuwçylar, muallim kömür turşy gatyň itini häýle bolýar diýenlerine muallimi bar tagyn tentek ýetsäň ana şol ýet bolýar diýdi. Şonna utanmay. Utanarsan da şemaly üst başlarına sen öňünden çyksaň öwrül birine gidýärdi. Firmin niýetin wady. Ittiň matlygy diýip atlandyryýardy. Ayne özüň gelmekäň itin gelýär. Müşk Anwar takoy priýatny isle. Näme diýipdiňmi? Ýok, menin şatmaryň ýitlerjitini ulanýan, hemem şatmaryň spreyini ulanýan. Bunu eşigede sep bolýar, bolan ikisini ulanýan. Duhu gerek gel. Ýöne sen näde kassier bolan, kassiere degişli bahar edebilýän zadyň gaýtarga derek ýuny sakyç berebilýärdi de. Bu 5-5 goşup dokul çykarýan okuwçydyň da. Men 5'likçidim özümem, klas komdum, atstadymam, tutuş 5'lik. Men saňa bir sıra çaýyn atstadyň gowukanyň üçin 5'lik däl. Bir partada meň bilen 10 ýyllap çydagy oturanyň üçin 5'lik. Senden başga hiç kim oturasa gelen wagtda. Be, sen hakykatdan ümitgäpsiň. Şeýle arasda olan olsa, endi bakteriýalaram seni görse gaçça. Okuwçy döwrümüz näýdi? Bakteriýalar tağan tentek biziň baş tutanmaz diýip gyýyrýardylar. Nädip beýle arasdalandy? Şatmaryň saýasyna. Bul şatmaryň kiriwjisi, şatmaryň önümlerini ulanýan bakteriýalary otuska uradýar. Özüň gow tarapy muny bir gede ulanyp görseň başga zat kuýtedin. Şundan arasdalansaň. Öň bir ýalňyş koşuňa wagtda hapalanmana derek 30% arasdalanýar. Indi näýli? Intek şatmar koşuçy hiç zat çykaran ok çykarsa olam arasdalanýar. Ay tağan tentek. Magdyn ya fotoň şu adadır. Bardy mäşet talim. Satıcı değil mi? Ýok dost, magdyn ýapylandyr men başlykdan ruhsat alymla. Bu duşsuga barýan. Meni mekanı uğrattı. Ha, mekanaga mı? Başlyk mı? Sen için başlık. Men için daim. Ha. Bollar näme almaly? Aýdy ber arkan. Hol. Ba mı? Hol baram ne Türkün kwa özüm kwa istetin o taýda araslanmadyk görünüşi aýtyndan gerek. Ola gerek gel. Kişde var mı? Emek isteleňem bir näçe sany görünüşi we haýtyndan Olam gerek gel. ya gerek zadyň aýdaýda gyssan ýa-na. Gürleşen edim duşçuga çağırdım olup daşyna garaşy otyr maňa sowukdy. Kat çit var mı? Kä çigit ba. Ine munýal görünüşi we munýal görünüşi we munýal görünüşi we munýal arasalanan görünüşi we ýöne gerek gel gerek. Gerek. Gerek o haýtyndan çekmeli agam. Gerek. Der. Alo, setdalcığım bar, yani adır bir klient gelle şu taýda başlygyň egen niýe bolýar? Gaýratçy daýda. Haýwan, sen adam bolmasaň men saňa adam ýal, haýjytma gürleşýän gyýdym o. Sen häsiýetiň ýaly seriýoz däl aljak bolýan gyýdym. Näme gerekligini aýt. Fistaşka. Funduk. Finik. Dur sana. Firuza täze aýdym çykartyr. Mene ilim ýigsen de sok agdyndan çykarýan. Brazil hozmaýby. Hawa. Günne ýerleriniň İýmäýde. arnap bamy? Oturup dur. Garaşsyzlyň 15 ýyllyk feudamy. Apta boyda ýokmy diýjek bolýanmy? Hawa.
Eten bu dilin hayırlıqlan hiç gidin mögünde turmayan o pırstal sen tanayan olsa pıllon yarışatıp cedeli derdi. Men hazır apta boyu gidip gelecek. Telefondan kameranı açık koyacak. Neme gerek adıma olsa şu kamera seyretdi ayt men gelip 10x'te koyup gerekli atlanı çıkarıp verer. Düşündün mü? Baryan şettali medir baryan azıcık gayratı dayda. Baryan söygüyüm bile kıldıracak seni. Kalın apta boy ya. Yürü. Ene son sorancıladın tezden sonra Arnap bağımı. Arnap ba neçe deysen ma neçe gerek? Ömür halamadım da şozadı. Alo başlık. İşten çıkan birini men çıkma dedin çıktım yegenim gözle oturma. Nire var ya say? Mamanlara var ya gurrumen yürü. 23 yaşlı Harry Potter yeni bir gezek düşüyen mi dedim özüm düşürüyen avraydın. Selamünaleyküm. Ne madar işte? Düşem diyecek koyar mı? Ve aleykümselam miriyedi bereketli vadar bären bağdan magadin. Min dal, kedi çigit, param fistaşka gerek. Düşem diyecek koyar mı? Düşündüm herifine ne çerak çekmeli? Hersinden ağzoluk. Düşem diyecek koyar mı? O adawluk sen düşünjäňde ne çekile ne çagram? Özün sağla ver. Düşem diyecek koyar mı? Düşündüm eden. Ene dost bolur aşı. Ağzoluk sallıydı mı? Düşem diyecek koyar mı? Ken salıptırmı? Ağzacık salıpsın. Düşem diyecek koyar mı? Türkmen. Senem Türkmen benim. Her sözümün sonunda düşen diyecek olanma diýmesen men düşen sen diyecek olanma. Düşem diyecek koyar mı diýmemin sebäbi sen men diýen mi? Düşdün mü, düşmedin mi? Şoňa düşünmek üçin düşem diyecek koyar mı diýen. Düşem diyecek koyar mı? Menem diýen. Düşen diyecek olanma diýip soramam sebäbi her sözüňe düşündüm düşünmedim mi şoňa düşünmegim üçin düşen diyecek olanma diýip ýydynanem düşen diyecek olanma diýen şonu düşen diyecek olanma diýmesen men düşen diyecek olanma. Onunla da ağzoluk sallıysam sen ağzacık salıpsın. Düşem diyecek koyar mı? Eden düşen sözüm bilen özüm göze düşen men 2 ýyl boksa gatnadım. 5 ýyl judo 7 ýyl lavam yüzmäne gatnadım. Yüzüňde yüzmeli bolan ýene bir gadak düşen mi diýsen? Men almazda atlanmazsam gitjek. Düşem diyecek koyar mı? 23 ýaşly Harry Potter ýene bir gadak düşen mi diýsen özüň düşürýän awraýdan. Bolya, onu maňa hoz, mindal, fistaşka, käçik çekip ber, düş. Esjem diýen adam. Söwdan küýdümatdan geçse eltip bermäň mutlugyny bilýärmi? Ýönemenne 190 masmat barda. Düşem diyecek koyar mı? Dinozawr ýaly bolayda. O näli? Ýok bol. Özüm boljak şo 5 mandy Bolýa, bar bolýa. jaňatda targyda da oglanam eltip berer nomra wiýan soňunda çykyp. Erkil klient baray. Sen aýtma, size näme gerekdi dogunçam? Men batymdyrmyşa çykkan. Okjam üçin gurym, şalaýyk geldim. Düşem diyecek bolanmy?